Hay bile. Ve başka. Sen bilet iki linyan arkasında pizdes şişip gurlu. Yani men falan, men pısılan. Sen beydinçan, o. Sen ben kakarım getir, röydyansın. Yok, o, içim ulya. Nem için sen huy pilottun bar kişi. Şot aydanam düşün ya. Berde bir oğlan can yakıp sana var daşar ilk çıka huy pilot saçın alır diye olin sen yok anardan çişyan mı hadım koya gelipsin 5 minut yol galıptır ne ediptir sen doğru düzgün adresin ver men sana nemen galanını aydıp bereyin yanına varıp onun sen men yüzüme gürlemene var poğdum tapmayan sen men sana aydayın yüzüme erkek bolsan ine yine bir gerek sana yüzden aytyan gönümel adresin sen şu videoman dinleyen. Sen erkek bolsan gön görüşmäne gel düşündüň dämi? Gönümel maňa jaň et elime plan ýerde jigim görüşeli men bar ýany oglan men Liboy ýerde dem ýeni Bosna Şernewle Liboy ýerde de aýlan ýan sen ýalo bir tokoýlukda o näme diýsem kan bir bagyň aşagyna gizlenip bukulup daja bir matrasyň o kirli matrasyň öňünde bukulup ýatam ko. Sen ýaly bilet o tokoýlukda sikimi draçy edip böre mok bilýärmi? Sikmäne ganjyk tapmana utanoz bolup börşiňden ho. Men gaýta gülküýüm tutýa daşyňdan adamlar gülýärler sen bolup börşiňe. Bilýän saçyň alır ondan. Men sana gönüm öllýän. Näme diýsem kan? Men bolsam utanardym bajymy alyp bir sanak türkü siktirip börmekden utanardym. A sen begenip pereket etýäň. Bajyňy türkü satyp günne 100 lira berdirip özüň piwa bilen Red Bull garyp içip börmäne utan. Düşündüňdäm sana iň soňky söz oşuly. Şuna utanmasaňam utanýan bolsaň elime jaň et ýöne plan